Türkmenistanyny bu ýyl hem paýta hasylynyň garaşylşyndan pes boljagyny aňladýan maglumatlar gelip goşýar. Radiýanyň Mary welaýatynda habarçysy bilen söhbetdeş bolan hünärmen bu sebitde gowaçalaryň köpçülikleýin gunça dökkenligini gurrun berdi. Öňkü ýyllarda gowaçalar diňe suwsan halatynda suw giýjigenne gunçalaryny döküp başlardy. Beýle bolanda gowaçan näçe çalt suwaryp ýetişseň şonça çalt gunça dökülmeginiň öňüni alyp bolýar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran marly agronom aýtdy. Onun sözlerine göre häzir gowaçalar diňe suwsatylan halatynda däl, hemme ýerde diýenýäli gunçalaryny dökýär. Sanap gördüm. Her düýp gowaçada 10 gunçanyň dökülen ýerleri de bar. Bu geljek hasyl üçin ören uly urgu bolar diýip hünärmen sözüni dowam etdirdi. Aýdylmagyna görä gowaçalaryň gunçalaryny köpçülikleýin dökmegi bitdegimegi bilen düşündirilýär. Netijede häzir gowaçalara bitlere garşy derman sebäp başlapdyrlar. Emma adatlygyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan agronom bitdegimegi düşündirişiniň öz üçin ananyrjy däldigini aýdýar. Yere gaçan gunçalar ýeke-ýeke elim alyp barlap gördüm. Ýöne ol gunçalaryň hiç birine iýlen ýa deşilen ýerine gözüm düşmedi. Şu sebäpden meniň pikirimçe häzir gowaçalaryň gunçalaryny dökmeginiň anyk sebäbini aýdardan ýer hataplaýarnyp marly hünärmen aýtdy. Adatlygyň Daşoğlu welaýatynda habarçysy bilen gurlaşan daýhanlar ýurdun demirgalygyny suw ýetmezçiliginden we gurçuk kebeleginiň köpelmeginden erenýärler. Bir tarapda gowaçalar suwarmagy suw ýetmeýär. Munyň üstüne gurçuk kebelegi hem köpelli. Mineral dökünler bilen üpçünçülük meselemiz hem çözülmeýän galýar diýip anonimlik şertinde gurlaşan Daşoğlu kärenneçi radio bilen söhbetdeşlikde gurrun berdi. Geçen ýylyň tapawutlykda bu ýyl Türkmenistanyna agarly geldi. Emma yerli synçylar ýurdun regionlarynaky suw deskalaryny zerur bolan ýydyk işleriniň edilmeýänligini, döwletiň bu işler üçin ýeterlik terişde göýbermeýänligini aýdýarlar. Täze okuw ýylynyň öňü syrasynda orta mekdepleriň ýokary synp okuwçylarynyň mejbury puly ýynalýar. Täze okuw ýylynyň öňü syrasynda Türkmenistanyň Mary welaýatyna ýerleşýän käbir orta mekdepleriň mugallimleri, mekdeplere baýdaklary prezidentiň portretlerini dokument salynýan bukçalar hemde beýleki esbaplary satyn almak üçin üstümizdäki ýyl okuw tamamlayan okuwçylardan dilden görkezme bilen pul çöpleýär. 16 awgustda Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy ençeme marly raýatlaryň sözlerine salgylanyp, Mary welaýatynyň çägindäki mekdeplerde täze okuw ýylynyň öň ýany okuwçylardan pul ýynamak hadisalarynyň däwe öwürlendigini gurrun berdi. Habarçy welaýatyň çägindäki käbir orta mekdeplerde okuwçylardan ýygnalýan puluň möçberini we bu tejribäniň mümkin bolan sebäplerini öwrendi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan enatalaryň tasdiklamagyna görä, okuwçylaryň howsarlary özlerinden ýygnalýan pullaryň mugallimlaryň şahsy çykdyjylaryna karşılanýanyny ananýar. Mary welaýatynyň Bayramaly şäherine ýerleşýän 4-nji mekdebiň mugallimleri 11-nji klas okuwçylardan adam başyna 400 manatdan pul çöpleýär. Mugallimler bu puluň mektebe baýdaklary prezidentiň suratlaryny, dokument salynýan bukçalary we beýleki esbaplary satyn almak üçin zerurdygyny aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gizlenlik şertlerini habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä mugallimler heniz din çalışlary dowam edýän ýokary klas okuwçylaryny mektebe çagyryp pul soraýar. Azatlyk radiosy Bayramaly şäheriniň 4-nji orta mektebiniň administrasiýasy bilen habarlaşyp, bu maglumatlar boýunça kommentariýa alyp bilmedi. 2013-nji ýylda kabul edilen Türkmenistanyň bilim hakyndaky kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň raýatlary üçin umumy orta bilim hökmanydyr we olar ony döwlet bilim edaralaryna muhtyna almagy haklydyrlar. Daşowda häkimetler ila tarasyna gurrundaşlyk geçip raýatlary iş üçin daşary ýurtlara gitmezligi ündäýär. Daşowda welaýatyny häkimetler daşary ýurtlara işe barýan raýatlaryň öýlerini aýlanyp gurrundaşlyk geçirýär. Olary ýurtdan gitmezligi tapşyrýar. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary we çeşmeleri yerli häkimetleriň şol sanyny obalarda arçynlaryň we arçynlygyň işgärleriniň daşary ýurtlara işe barýan raýatlary anyklap, olaryň öýlerini aýlanýanlygyny hemde olaryň ýurtdan gitmezlikleri üçin düşündiriş işlerini geçirýänliklerini gurrun berýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli aty çykyş edýän yerli habarçy 16 awgustda ýetiren maglumatyny Daşoğlu welaýatynyň Gurban Sultan Eje etrawyna yerli häkimetleriň wekilleriniň daşary ýurtlara işe barýan raýatlary anyklap, olaryň arasyna ýurtdan gitmezlik barada düşündiriş işlerini geçirýänliklerini habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä yerli ýaşaýjylar daşary ýurtlaryň hataryny hususan Russiýa, Türkiýe, Gazagystan, Özbegistan ýaly ýurtlary we
Arap döwletlerine iş gözlegine gitmäge ýykyn edýärler. Azatlygyň habarçysy häkimetleriň iş gözlegine ýurtdan gitmegi planlaşdyrýan raýatlara töwella edýändigini, olary ýolundan alyp galmaga finansyk edýänliklerini habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä raýatlaryň arasynda düşündiriş işlerine gatnaşýan häkimet wekilleriniň arasynda arçynlar we arçynlyklaryň işgärleri bar. Ýurtdan gitmegi planlaşdyrýan we anyklanan raýatlaryň hataryna ýokary bilimliler hem köp diýip habarçy sözüne goşdy. Häkimetleriň töwellasy bilen ulalaşmadyk raýatlar gara sanaga goşulýar. Ellerinden resmi namalary alınıp ýurtdan çykarylmaýar diýip habarçy aýdýar. Türkmenistanyň hökümeti hemişelik ýa-da uzak möhletli esasda daşary ýurtlara göçen raýatlaryň sany barada takyk maglumatlary ma'lum etmeýär. Azatlyk radiosu Daşowut welaýatynyň Gurban Sultan eje etrawyna iş gözlegini daşary ýurtlara çykmagy planlaşdyrýan raýatlaryň anyklanmagy we olar bilen gürrüňdeşlik işleriniň geçilmegi barada etraf häkimliginden kommentariýa alyp bilmedi.